Başlayas. 1 gektar neçe metr kvadraty deň? Doğru cevapları belliýäňiz. 1 gektar neçe metr kvadraty deň? Aşağıdaki ağaçların haysisi güllömezden miwe berýär. Güllömen miwe berýär. Diňe doğru cevaplar belliýäňiz mehmanleşler. İtalya'da haysi miwe has köp öndürilýär. Körpöç näme diýmekdir? Körpöç näme diýmekdir? Beşinci sorumuz, atmosferanın haysy gatlagy suw atlagyny emele getirýär. Şoňa ady näme? Atmosferanın suw atlagyny emele getirýän gatlaga näme diýilýär arkadaşlar? 625-in 25-den 1-den 4 destesi näçe bolar? 625-in 25-den 1-den 4 destesi. Başı täsirli miwe haysysy? Başı täsirli miwe. 8-nji sorumuz, Gaplangır gorowhanasy ýurdumyzyň haýsy welaýetinde ýerleşýär? Gaplangır döwlet gorowhanasy. 9-njy soru, dünýäde kofe önümçülüğünde öňde barjy ýurt aşağıdakilerden haýsysy? Onun sorumuz, arwana tohunmalary aşağıdakilerin haýsyny değişdi? Arwana. Şeýlelikde birinji tapyrymyzy tamamladyk. Birinji tapyrymyzda näle geçdimi? Aljadyňyzmy? Yok, aşağıda. Görmem. Bunça belläp geçdiňizmi? No. Belläp geçdi, Selvi geçdi, Oğulşyrynem geçdi. Mehmanlar, milletke sizem geçdiňiz. Belläň jogaplaryňyzy ýygyna alalyň.